Häzirki wagtda Türkmenistan meni Özbegistan Respublikasynyň arasynda dostlugyny we hoşniyetli goňşuçylyk ýöreglerini esaslanýan hyzmatdaşlyk gatnaşyklary täze üstünlikleri besenýär. Belenilşi ýaly ýokary derejedäki dowuşyklyk we gepleşikliň dowamynda gazanylan alalaşyklar, geljegi uly meýilnamalary iki ýurdun arasynda syýasy, sowda, ykdysady we medeni gatnaşyklary has ýokary derejede çykarmaga gönükdirlendir. Söhbetleşiň başynda taraplar iki tarapyň gatnaşyklaryň ötüşiniň ukunlyk häsiýeti eýdigini hemde bu hyzmatdaşlygy mundan belägem ösürmek üçin ähli mümkinçilikleň bardygyny belediler. Notalşyýaly Türkmenistan hormat prezident bilen başlanýany ähli döwletler bilen dostlukly gatnaşyklaryň giňerdirilmeli gönükdirilen daşary syýasat strategiýasyny üstünlikli amala aşyrmak bilen türkmen özbek strategik gatnaşyklary hemme taraplaryny ösürmek şähertlerini netijeli hyzmatdaşlygyny putrandyrmagyna möhüm ähmiýet berýär. Belenilşi ýaly köp taraply türkmen özbek gatnaşyklarynyň iki goňşy ýurdun durmuş ykdysady ösüşiniň möhüm ugurlaryny hemde halklaryň köp asyrlyk dostluk gatnaşyklaryny öz içine alýar. Dowuşyň dowamynda bu hyzmatdaşlygy uzak möhletleýin we berek-berege hormat goýmak esasynda mundan belägem giňertmäge gyzyklanma bildirildi. Şunda sowda ykdysady hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan meselelerini giňerme ara alnyp maslahatlaşyldy. Häzirki döwürde ähli ulargança sadaşlyk ötüş ýoluna düşen ýurdumyzyň ykdysady taýdan kuwatlanmagyna, eksport mümkinçilikleriniň artmagyna, netijeli halkara hyzmatdaşlygyna möhüm ornuň degişdigini bellemek gerek. Özbegistan Respublikasynyň energetika ministrliginiň wekilleri dogany Türkmenistanyň bildirilen mehmançyllyk we dowuşyklary ýokary derejede geçirmek ornuna dördülen mümkinçilikler üçin hormatly prezident bilen hemde gahrman arkadamda hoşallyk sözlerini beýan etdiler.